Görmeksiz Gyz. Ene barýaň umydyňa büdüräp, Egniň horlugyna utanyp çala. Uzakda orkestr joşup-titiräp tant edýär, Owadan gyzlar bile. Hor ellerňi çykaraňok ýeňiňden, olar birden ýere ýetäýjek ýaly. Geçip barýaň ýigitleriň deňinden, Gulaga ýakymsyz bir saz mysaly. Undup bilmän görmeksiz dowlanyň ýüreginde hoşardylar besleýän. Geçip barýan bir syratly oglanyň mylakatly söz aýdaryny esleýän. Emma ýigitleriň öz gaýgysy bar. Ýürüýte ýag bilen saçlaryny arap, olar wagtdan mozup barýarlar, özleriniň Owadan gyzlaryny tarap. Wah horlugy Gyz, horlugyndan horlanýan. Sen hoş söz diýjek ýigit nirede? Bu şäherde näçe diýsen ýigit bar, seni öýürdanyp biri-de. Gyzlarym ýanyňa del murup gelip, Owadan gülüşip ýüregiňe düşýär. Olar görmegini artdyrjak bolup, gezegini sen bilen tirkeşýär. Öýe gelýän, gyýa ýüregiňi ünjüň, hatratdan çekilýär iki owurdyň. Ağlaýar. Wah etajan näme üçin meni beýle bet gelişip dogurdyň. Emma goňşy elin bir görmek öýdül, atasy ogluny günäli bakýar. Hem seniň tersiňe gussy kan çekýär. Owadan nogulma, bagытly ogul. Ağlama Gyz, uyajygym kan çekme, bilip bolmaz ykbaryň öňünden, bu howlukma çigitleri atdakmy? Kim geçenok? Öz bagtynyň deňinden. Käte şeýle bolýar. Görükdir görmek, gidip o tür iýil içinde adalyp, ýöni näme üçin tylla ýüdükdek, ýolda onun içinde galya sadalyk. Tekep bir bol, çykyp bolmaz gaýedek, sada bol aýlaryň doguşy ýaly, şeýle ýigitler bar, olar bar entek. Senlik gaýalarda olan hyýaly.